Yaňy ýakynda hil managementiniň ulgamy diýen or boýunça önümlen hil ulgamynyň belenen talaplaryna laýyk gelýänini tasdiqlaýan guwannamasynyň eýesi bolan Arkada medisina klasteri management kärhanasy sağlyk guraş ulgamyna günnelik kullanylýan dokmançylyk serişdelerini öňürmekligi ýola goýup, ýurdumyzyň sağlyk guraş we derman senagaty ministrliginiň şol sany Arkada şäheriniň, Aşgabat şäheriniň, Ahal, Balkan, Mary, Lebap, Daşoğlu vilayetleriniň lokmançylyk edaralary bu önümden kesgitli bölegi bilen üpçün edildi. Türkmenistanyň sağlyk guraş we derman senagaty ministrliginiň döwlet arasaçylyk we keselliň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine hil ulgamynyň laýyklyk guwannamasynyň berileni barada hoş habar gelip gowuşdy. Bu bolsa merkezde geçirilýän barlykhana sina hyzmatlarynyň hil managementiniň ulgamynyň belenen talaplary laýyk gelýänini tasdiqlaýar. Gahrman Arkadaýmadan hut özüniň gatnaşmagyna we taýsy tagalarlarynyň netijesinde 2016-njy ýylyň iýul aýyna açylyp bulanmagy berilen halkara standartlaryna laýyk gelýän dünýäň iň döwri we enjamlar bilen enjamlaşdyrylan jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezi halkymyza lukmançylyk hyzmatlaryny ýerine getirýän merkezden biridir. Jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine geçirilýän barlykhany gödäwçilik işleriniň kämilleşdirilmegi hinde halkara standartlaryna laýyklykda amala aşyrylmagy, gahrman Arkadaýmyzyň hut özüniň ýolbaşçylyk etmegine işlenip taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň şaýatdyr. Yer gelen aýtsa halkara guramalar bilen özara bähwetli hyzmatdaşlykda jemgyýetçilik saglygy we iýmit merkezine alınıp barylýan işleň netijesinde referens barlykhanyly virusologiýa bölümine 2019-njy ýylyň aprel aýynda bütün dünýä saglyk guraş guramasy tarapyndan düme boýunça milli merkeziýen derece berildi. 2024-njy ýylyň iýun aýyna bolsa akrar edilen milli merkeziň halkara talaplaryna laýyk gelýän we berilen derejeni saklaýan barada habar gelip gowuşdy. Türkmenistanyň sağlyk guraş we derman senagaty ministrliginiň Türkmenistana 2017-2025-nji ýyllar döwri üçin mikroplara garşy dermanlara durnuklygynyň döremegine garşy hereketlen milli strategiýasyny ýerine getirmek hemde mikroplara garşy dermanlygyň durnuklygynyň döremeginiň epidemiologik gödäwçiligini güýçlendirmek maksady bilen Merkezin bakteriologi barlykhanasy ýurdumyzda referens barlyklaryny amala aşyrýan milli referens barlykhana diýilip tasdiqlanyrly hemde bu boýunça ilmi barlyk işler dowam edýär. Ähli gadanylýan üstünlikler arkadaýly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyny geçirilýän işleň aýdyň meýwesiri. Şeýle bolan soň sağlyk guraş ulgamynyň işgärleri gahrman arkadaýymyza hemde arkadaýly gahrman serdarymyza hoşadlyk sözlerini beýan edýärler.